Magtum guly, köňle kıýdy. Bu bir iş wagtydyr, özüň ýitirme. Sözüm aňlan ýok diýip ümsüm oturma. Zahan giýindir, çennan bilenle bardyr. Salam bolsun kadyrly ildeşlerime, mehriban dostlara. Siziň islegiňize göre hafta arasy, bize göre hafta arasy bolýar-da biziň. Yine de karşımda çıkmalı olduk. İnşallah hayırlı olsun. O yöne şol basımrak bitirip tek kovudayken uzun balonla da yankıyı ağır oluyor, çekmek oluyor. İnşallah hem bana kovudursunuz, can sağlığı arzu et yarın. Yine de hep de bolup geçen vakaları bir gözden geçirir, bir tehlil eder. Şonu ýaly öz nezeriňiz bolsa aýdarsyňyz pikirleriňizi, sözüňiz bolsa eşiters, şeýdip dowam eders. Häzir bir gezek geljeklere, gelellere tüsürekden salam aýtýan. Sag bol, Taňry ýalkysyn, näzire kökmü diýip ýazypdyr dostumyz Gawy, Allaha şükür. Garaz şol programdan işlerin arasında sığdıracak bolýar. Salam kadırlı dostum Ekim Bakıcan. Ondan sonra sana derde gitmeli, başka işler var, sana çeli kovalaşmalı. Allah'ın biradatski şolda kovalıyor, şol yürekten edip savunmadı. O vakat bardaysan köp savur salam etdiyen, hemmekde salam etdiyen, o källerin adını çekip bilmeyen olsan bağış. Hemmeňiz biziň görer götümiz. Bolon zatlary gözden geçirýär. Näçe günden her näçe günden bolonsoň biziňki habar bolup bilmeýär. Da habar bolany her günne berilýär. Biziňki tehlilrek bolmaly bolýar. Salam bolsun Muhammed Şeyh dostum. Sağ olun, nasılsın, iyisin diýipdir, iyiyiz. Şükür sağ olun, siz nasılsınız diýin, türklen aýdyşýaly. Ferşat dostuma salam etdiyen yine de. Häzir bir gowy salamlaşaýly onda. Salamlaşaýlyň. Türkmen ýaly oturanda sonra ver diýilýärdi. Ýok, sen sora, ýok, sen sora ondan başlaýardy. Size sora verin şonu ýaly. Salam Ferşatcan, sağ ol. Qowdan bolup ýaşy. Muhammed agaň dostuýsana, sanyň sag bolsun, ýaşyň gok bolsun. Hoş geldiňiz. Boldy. Men aýdan hemme atlara bir bolşýaly okap durmaýyndan soňra kelle agyr bolmasyn siz üçin. Öne Cumhur İslami içine gowy güller bolup barmaýar ýani. Bu daşar ýurtdaky şol ýanglamalara bakamyzda düýüniň özünde şo şuraýy sazman melelli halkara zat gurama, milletler guramasy. Şonda komitesi var, şol İran ayallar hakkının, yani halkara ayallar hakkı komitesine ağza bolmalı elmiş on görürüm da. Sebebi bir taraftan sen ayalları, zinalları öldürüp görsün. O bir taraftan Birleşen Milletler'de ayal haklarını koruyan komitette de sen o hiç vada gelmeye da. Hiçbir bolmaya, terslik bolya. O ayrıtıyla yurt dışında, yurdun daşındakiler biraz Türkçe bilen karşıya dilimiz. Olar dışında diye, biz daşında diye. İki dili yakın bolanda da şonu ýaly bolýar, karışdyrýardım. Şonu ýaly ada çekdiler, köplenç köpsi, şonu goşlallaryň
İran'ı qaraladılar. İran'ı. Sebäbi görüp dular, eşdi otular cinayetleri her taraftan. Käbir yurtlar barny, Russiýadyr, Çindir. Olar geldiler, koşuldular ýöne. Zat edip durmadılar. Da onu İran tersine bir raýy berip durmadılar. Ýöne şonuň koşulmaklaryny ödem şol jere täbir resmiýet berýärdi. Şol üçin ol koşulmaklaryň peýdasyna däl Cumhur Islamy. Şol üçin görýäs, ýani bu ýerdek doğrudan halkara bolup barşy, seslenmesi, ýanglanmasy edir İran tersine. Almanlar da bilýärsi geçen hepdede 100.000 adam üýüşdi. 100.000 adam üýüşdi İranlılardan, olaryň şu wagtda çelli bir gören jemiyeti däl. Habarlary ýokda. Ondan şolan Alman döwletiniň üstüne gaty täsir oýdy. Öňem görüň etişimi diýäli, şol kamoýy, afkary umumy. Şol daşar ýurtdakiler şol täsir goýup bilseň, kamoýyna, afkary umumyna, köpçiligine, şolam olaň döwletlerine täsir goýýar diýipdik. Şonu ýaly bolupdy. Edil Amerikada da bolupdy şu wagt. Almanda da bolupdy. Almana tamamen aýmyň aňyrsy soňy görünip dur diýip ýazypdylar Almanlar. Kän zatlar da tährimler emetipdiler İranynkyllary. Ýene bir biderek habar Cumhuri Islamy üçin birinji gerekdi New Zealandia. Ya Türklerin aýşýan Yenilandia bolýar, Yeni Zelandia bolýar şonu ýaly. Şol İran ilçisini, ilçihanasyny yapmaly, ilçini kowmaly etdi. Bu da ulukon bir gynançyl habar İran üçin. Sebäbi or başlangyç her ýurt alakanyň ilçihanasyny, ilçilerini izni berse, ilçi ýani sefir dany. Iýerse onu kanuny bir resmiýete almaýanlygyny görkezýär dünýäde köpelip dursa o monzevi bolýar. Döwlet hökmüne öwrenmeýär soňra. Olan bir biderek habar boldy geçen günlerde. Indi birem geçen hepdelerde şundan söz edipdik. Diktatör rejimler köplen şunu ýagdaýlarynda biraz gyssanallaryndan halkyň ýüňünde durup bolmaýar, näçe öldürseler olaň öz terslerine bolýar. Dünýäde bir jinayetçi döwlet, terörist döwlet diýip tanalýar. Aýratyna şu wagtda internet hemme ýerde gidip oty görünipdi. O öz halkyny öldürýän adam bolup görünýär. Olam öz halkynyň sada itirazlaryny, köçe çykmalaryny, şuar vermelerini, slogan atmalarını öldürýän ol rejim gaty biderek bolup görýär dünýäde. Emma şol rejim eger uruşup öldürýän karşysynda da özi ýaly silah tutýan, yarak tutýan bar bolsa, şolary gurup öldürse onu ol özüni zadyp bilýär da, özüni bir hiller aklap bilýär. Ha şeýle silahly geldiler, meni öldürdüm, vurdum diýär. Şol üçin biz Türk bellemizde aýtýardyk, habardar bolun, şol şuar vermek bolup biler, medeni hereket bolup biler. Ýöne şol silahly zada barmalylar, ol dokordaklyň peýdasyna bolar diýerdik da. Edil şol dogry, ýene bir zat bar. Şol döwlet eger öz halky bilen ýaly uruşup bilmese, bu nämetdi birinjide Kürtlerin arasyna iýeri berdi nirony. Hawa Kürdistan'da şeýle bir savaş bar, galypdylar diýip milletiň zehni şu tarafa çekjek boldy. Görmek bolmady, pämal İrandan biz Kürtlerle bile Kürdistan, İran, Kürdistan diýip gyryldylar. Soňra da Beluçistanda nämetdi? Bir günüň özünde 70 adam öldürdiler. Hemmesinden pagyrlar namazdan zatdan çykyp gelýän adamlar, hemmesinden ýeňseden urulyp durar, arkadan ýörep barýar. Näme bilip diýär, şu 70 adam ben öldürsem, olar hökmen zat gelirler, savaş çykar. Ondan men savaşda öldürýän diýip şeýdip, başga İran halkynam görüň buluşlar aýryljak bolýar, böljek bolýar, Kürtler böljek diýip, olaram şolary dykkan çekmeli, olar tährik etmeli. O şeýdip bir hökümet nizamy etmeli.
ol ayak almaları yatırmalı. Siz ayak kalmaları devam etseniz, yurdumuz bölünüp var ya, oturdu, bu turdu, ya da Türkmen turdu, Kürt turdu, Buluş turdu deyip milleti olara karşı çoldurmalı. Yani olan o nakşata bolmadı bir gerek. Ama şol çiğnem indi başka yol gözle yapıyorlar. İçeride ne bolonok bolmasa vuruş Arabistan'la vuruşaydı başladılar. Bir zaten vuruşmalılar şol. Vuruşmalı özünü ondan şol cengi halat vermeli yurtta. Şol cengi halatte hem adamlar qav tutup basıp bolýar, hem öldürüp bolýar, jeng bahana bolýar şoňa. Yani bir gerek hem Arabistan'a haberler çıkmaya başladı. Ne açığım beri, onun karşısında da Amerika ona ultimatum verdi. Siz Arabistan'a ya bizim dostlarım, ortaklarım değilseniz, karşınızda bizi görersiniz deyip, Amerika ultimatum verdi. Orada İsrail'le var. Indi bunun iyisi ne bular bilemek. Yani eğer vuruşa varsa onda İran öz kavrını öz eliyle kazdığı oluyor. Yani böyle yurtlar, bunyal yurtlar, devletler dine öz kavrını men öz kavrım kazanma göre şon kavrın için hemmeler giyirsin niye da? Şu hemmeler baksın niye? Şu yurdun hemmesini niye bir cenge çekeyin niye bolanına göre? En azından 10-20 yıl belki devam ederin cenge diye öz kellerinden. Şol mantıgan bulaştırır niye şol yalrak nakşalar var. Ama manyal devletin elinde de eğer zat düşarsa şol kimya silahlar var. Silahı hesti, nukleer silahlar değil ya. Onlar, bunlar dünyanın veyran ettiler. O neyme şu an nukleer silahlar bağda Fransa'da var, İngilistan'da var, Amerika, Çin'de attı. Yani onlar arasında bir şert getiriptiler de şunu ulanmalılar. Bir şeyimizin başında ulan etmeliler. Teyze yurtlar döretmelem del, önkülerim ulanmalılar şunu. Eğer de var, şunu yanak rejimin eline geçaysa ne yapmalar? Ay bir de gidip bariyat bolca oldu, baş dünyanın önünden göçürüp koyuveriyor. Atom bilen. Neyme, işim anzat, ay kıyamet gelen olmalı, kıyamata bir özünü kömege değilleyip, şu duruşunu göçürüp de koyuverir ona. Belli olmaz. Şol için, bu yanaklar bir nukleer silahları yetmese kavu, bir yurdun son avat bolsun, bular ansatlıktan gidesi gelmeye, hem de adı veyran edesi geliyor. Ve Türkmenlerimiz hem şolara hazır hiç bahane vermeliler, o niyazı atlarda. Silahlı atlar, cengiz atlarda bahane vermeliler. Yine bir mesele, geçen günlerde Mevlevi Abdülhamid bollu, Abdülhamid Buluçistan'ın dini lideri. Ol hemişe de birincine ıslah talepleri oluyordu reformistlerle İran'la. Şol intikavatlarda, sayılavlarda reformistler oluyordu. Sonku yedek bizi gen alırdı. Reisin tarafına etti. Reisin tarafına etti. Reisin tarafına etti. Biz de şonla neymiş var bu adamın saat denilen sonra çeptip böyle birden rasta ağıp sağ taraf o tarafa gidip diyor ağabrayında sonra çekiyor. Kovu da olmadı. Öz şahsiyet içinde dünyada kovu hareket olmadı. Yani şu taraftan kovu oldu. Şol Mevlevi Abdülhamid gözü bile gördü. Onlardan peyda yoktu. Neyme bir ıslah tarafına hayır yok. Sana verdik ön rey. Şimdi bunlar sinat göreyli da. Elbette bunlar sinema gerek yok abi. Ön sinalana. Bunlar şu rejim payası öyle. Hem de kurna yaptıran şulara. Sinema gerek de yok. Yani öz gözü bile gördü kavu oldu. Kaytım öz halkını, öz cuma namazından çıkıp barayan halkı vurup atıp öldürdüler bir günah insanları. Oğlum yengsesinden. Ne yapmalı? Yani bu da onun neticesi oldu da. Demek beterden beter var gördü. Şol için Mevlevi Abdülhamid Şuat onlara ladet oti doğrudan Khamenei'ni tankit etti. Khamenei'ni. Tavsiye sen ne dit da telvihi? Sen mesul idi. Ondan sonra tehditler oldu. Aleyhine yöne halk onun izinde duruyor.
Ine bizim Türkmenlerinin ardı şeyler aholumuz bolmadı hiç vakta da. Ay mandan sonra da bolmaz, boluverem durmasın. Ay şu vakta seni bolmam olsa, mandan sonra gerek de yok şu. Sebebi inne ahun devri, inne halk dinlemez. Yani şol öňden Mevlevi Abdülhamid bolmak bir günde bolmayan zat da o bir ömür zähmet çekýär özüni anandyrýar. Anamny geçýär halkyň. Hakykaty wagtyna aýtýar, erbekler aýtýar. Şu şekilde bizim öz adamlarımızdan yok, yani bizim o tarafı öz juvallarımız gowy, ýaş ýigitlerimiz gowy, düşümli, wagtyny öz hereket etjegini bilýän adamlar, gowy ýerlerimiz bar we wagtynda da gerek hereketi ederler. Şu wagtyň özünde de bizim türkmenlerimiz ýatanok, yani öçen heptelere göre kän dat bolupdyr. Näme ýazýarlar? Adama ýama ebe hura to Mevlevi daptır. Mene düşünmedim. Hava inni geçen günlerde akkaladı şol radın bener bunar mı? Yani şol tablosunla Kasım Süleyman'ın otladılar. Kümmette on heykelini otladılar. Bir gün öňem dadı gördük şol bir payga besiz mi lan içine kokteyl molotof atılıptır. Näçeler juwan içerde ýaty ýene de. Şu şekilde görýär kümmette de hareketler başlapdyr. Dewam etýär türkmenler arasynda da farslar arasynda da şeýle görýär. Şu ýagdaýda ne biz gelecekde näme etjegimizi öňüm aýdyp geçdikden sonra bolýar. Vereyli mutasifane Türkmenlerine hiç rehberi siyasi nedemiş, xeyli ve de heyif giderent sakin. Yok, rehber siyasi bolmağı şert yok da, Türkmen pakir bile üyüşmeye bir ferhengi ibrar edecek bolunu hemişin kontrolla üstünden ağlanıp dururlar. Rehber siyasi bolcak bolda oğul anırdan gelmeli, kökü olmalı halkın arasında. Ya bir güçlü dini lider olmalı, ya da bir cenge girmeyeni şu şerayette siyasi faaliyet edip bilen adam olmalı. Bizimkiler ne bir savaştılar da sonra çağıştılar da ondan sonra Türkmen'e bir siyasi hareketmeye yol vermediler. Sen bir adam şu siyasi liderimiz deyip getir ya başlamaka öldürüp bir şekilde onu yatırıyor. Ondan ne ayli düremeli. Taşar yurttakileri pasif oldu. Yani Türkmen'de şöyle bir kılıp vardır. O geçen Şahan devrinde de şunu yağı valla. Türkmenler oturup bir medeni harekete, bir kuromalaşmayı öğrenişmedik de yani Türkmenler ayağa kalacak vaktinde eyyem bir-birini tapyandır. Eyyem taparlar bir-birini. Yani inniki hareketlerde şöyle geçen zatları yanlışlar etmelerle, tarihi yanlışlar etmeler. Büyüyerek şöyle hem işelik devam edecek, yavaş yavaş lakpoştu gitmeler. Ondan ona näme edilecek ya şol şertlere göre nazar berler, karar berler. Öň biz aýtdyk näme edecek, her gedekde şoň gaýtylap durduğunda gelmeýär. Sağ olun gadyrlan dostlarym ikimizden. Bu kalem Türkmen bilim dagigan ýekgali ferhenk üçin arı siyasi galamdat mykenen. Doğru da şolar bizim medeni hareketlerimiz siyasi hasaplaýarlar. Näme üçin hasaplaýarlar? Sebebi olan siyasetinde bizim siyasatında bizim medeniyetimiz aradan çıkarmak var. Şon siyaset diyen biz değil ha. Olan öz siyasetinde şu bulunsun bizim etken çeken zahmetlerimizi Türkmen medeniyet için şu öz öňlerine bevet görýärler. Şonu yıkıp ayrasları geliyor. Şol için siyasi oluyor. Eğer olan niyetler doğru olsa siyaseti öz yerine koyamasa, doğru siyaset yöretse, senin medeniyetine, diline her da hem adın hak beriyamasa onu da siyasi görmezdiler. Şol stratejileri.
Az her sene her iki besiciydi. Yok baba, sen besic kalmadı. Bir dostumuz yazıptır, 3 adamdan bir besici diptir, katı uzak diptir da. Yok, onu yal uzak der. Eğer uzak bolsa da elbette hem medat bir günde olmayar. Şu at bundan Türkmenlerine hem Kasım Süleyman'ın zadını atlayadı mı? Heykelin yakyadı mı? Kuptulmanı tuhatyadı mı? Zınnana yeriyadı mı? Yok da bula ötön yıl. Görýän aşy bir ayın içinde bolan zatlarçylar. Diýmek barýa, öňe barýa. Pelle barýa. Şol üçin bir günde hemme zat bolmaýardy. Men birde ýaş nesilinde bizinkiler bir wagtda ıňlap bolanma biziň ýaşymyzdakilerden 50 teoriýa üssü mahafizikar bilýärdik da olary. Mahafizikar ıňlap eden kimlerdi? Ýaş oglanlar hereket ederler. Indi biz ulallyk. Indi biziň teýiflerimiz mahafizikar boldy. Yine ýaş oglanlar hareket etdi. Olarda enerji var da, duygu var, enerji var. Bu ýaş oglanlar biz saklap bilmeýäs ýene de. Ýöne bin ulakon etmeli işimiz Türkmeniň aýdyşýaly ýaşlar arasynda garrylar gerekdi ýa-da. Şolar dogry hedayet etmeli tejribemizi, şolaň zadyna goýmaly. Gelecek üçin bernama diýip biraz gelecekden kän gurrun etdik. Ýa dostlaryň bir ýol sorapdyr da. Men ýani geçen zatda hepde biraz zatlardan görün berdim. Şu mujahidin halk bardy, olaň ýani nähili fikir etýärler, nähili düşünşinden. Ondan Rıza Pehlevinkiler vardı, ondan görün berdim. Rıza Pehlevinkiler. Bir şurayı gözardan söz ettim da. Oğum bir de şol zattan, federalizmden söz ettim. Oğlallan bir ay men sen ön rahat mı kadiyadım, meyhen peres mi kadiyadım. Değilmiştin, zatmıştin soraptır da. Onun şu meyhen peres diyenle şol hükmen şu Rıza Pehlevinkini söylemek şol meyhen peresti mi kadiyalar. Şeyle zihniyet var. Asıl var abi. Birinci Türkmen pakiri sen Hasan vatandaş hata ettin, onu soramazlar. İkinci, her kim şu orada peydalı olsa, demokratik şert döretse, bütün halklar şonun öz hakkına kavuşup bilýän bolsa, meyhenperest şol. Meyhenperest deyipdin ya, bir kavmi yokuryp getirip, başkalarının kellesine vurmak, hemmeler parslaştırmak, hemmesini kuruştan söz etmek, sen tarihin yok diýmek bolar däl. Türkmenin tarihi yok. Türk'ün tarihi yok, Arabın tarihi yok. Barıp tapýarlar kuruşy 2500 ýyl öň. Berde adamyň ýokmy aýdyň? Şondan başga adamyň ýokmy? Oň özüm ýalanyň üstüne ýalan döredilen ha. Bir Sasani var ondan berde. Hey, onam görýärler, haýyrsız çykýarlar, araplar ýok etip goýberýär, aýmandan peýda ýok. Üçüncü bir Pehlevi var da. Pehlevine halk kowup goýberdi diýe, özümiz Pehlevi, özümde up bolmaýan, gitdiýär 2500 ýyl öň. Han başga tarih kim var İran'da? Gazneyler var, ösürüpdirler, Seljuk Türkmenlerimiz var. Nadir Şah näçe edipdir ýa, hyzmat edipdir ýa. Sen Ağa Mehmet Han Gazaryň özi ýurdun ösürüpdir deň şo wagtda. Olar ulaltmaly, sen meyhem peres boljak bolsaň, öpmän şol pars bolmaly şo. Muňa meyhem peresi diýilmeýär. Muňa şownizm diýer, şownizm. Nejat Geray. Ýöne oglaryň kellesine şeýler ýuýarlar. Şol nanýarlar, ýani partlaşanyň bilmeýän hali. Parslar da dogallarymyz, olar bilen bir ýaşamaly biz. Ýöne özüň bolup ýaşamaly. Öz geçmişini, tarihini bilmeli. Zatdan söz etdim mesela federalizm. Federalizm diýende tezziye däl ol. Köp ýurtlar, öňüden ýurtlar, her kim öz hakkını, öz notany aýlasyn, öz mantygasyny ve bilelikde de döwletimizi gurýas, bilelikde de hökümet etýäs. Hiç kimden narazy bolmaýar, her kimden öz halky meyheni sevýär, meyhen peresti bolýar. Emma bir topar hökümete geçse, bir topar ona karşı bolup dursa, zulmasına o meyhen peresti bolmaýar üçin düşmanlyk bolýar.
Ha, şoňa biraz şonu bilmek üçin näme dünýäden habaryň bolmaly. Dünýädäki modellerden habaryň bolmaly. Bu Cumhuri İslami'de gelen tek hemme zat en tek bir hareket etjek bolamyz da eýýän tezziýet edip dipdirler. Eýýän meselen ne bileýin ne zette veten dipdir, jasus dipdirler, özümiz de inanypdyr şoňa. Dünýäde beýle del. Rıza şan eden hıyanatlar Türkmenlere var ha. Rıza şadan başlayar abi. Ayşıp Pehlevi'nin şan devri qowzat diye ona aýtýarlar biz diýerler. Türkmenler näme üçin aýaga aldy 40 ýyl öň. Birinji zatlar biziň Pehlevi döwründe biziň ferhengimiz, dilimiz bermediler. Yerlerimizi elden allar. Elden giden yerleri gaýtaryp almak gerek. Şu arşudu Türkmenler. Elden giden yerleri gaýtaryp almak gerek. Türkmence şuar verilýärdi. Kim aldy şol yerleri? Rıza Şah aldy, oğlu aldy, Şapur aldy ve başka paylaştılar. Zawilin getiren kim ha? Rıza Şah'la başladı. Pehlevi Mehmet Rıza'la devam etti. Habarları yok. Meyhenperesti diýýärler bana. Şu meyhenperestiniz. Biraz o tarihinde öğrenin, halkınızda öğrenin. Yöne bir adam diýin, öňüme aýtyp gelýän, siyasat en doğru zamanyna doğru karar bermekdir. Men Rıza Pehlevi bulara diýýänim, olara şu wagt garşy durmak manasynda däl. Biziň öňümizde näçe alternatif var. Şolun arasından gowragyny seçeýilýär. Şuraya Gozar var, o yine bir var, bir at çekip durmayın. Yöne her gaýsynyň adil aýtmalar hususiýatyny, geçmişini, bugünni saýlap bilmek için. Yok, bir devir boldy. Diyelim bütün halk alıptır, gelipdir, Pehleviň kalıptır, ya o bir alıptır. O suratda gelip goluňyzyny öňüne vuruşak diýär, biziňki bolmady diýip. Eger vuruşsak ýene biziň ýardymyzda boljak. Şol üçin biz bular uruşmak öňünde durmak üçin däl, tanaýylýar, mahiýetlerini bileýin. Ýöne ertesun İran halky, bütün halky bir ýere karar berýärmiz, biz şoňa goşulmaly. Sebebi köpçülik nirde olsa biz şo ýerde bolmaly. Köpçülik bir tarafa ise biz ters tarafa itsek ýene öňkü günümiz, ýene biz az bolup galýas, ýene urulýas, ýene deserkup, ýene näçeýlap iýde gitmeli. Ol ýagdaýda Pehlewiýi bolsun, Mujahidi bolsun, Şuraý Gozary bolsun, ýene biri bolsun, biz oňla tawaşymyz ýok. Ýöne edil şu wagtyň özünde eger birini tebliğ etjek bolsaňyz, biljek bolsaňyz Pehlewiler şeýitdiler. Mujahidler de onu ýalrak bilýäňiz geçenlerde. Şuraý Gozary näme üçin aýtdym, içinde Parsan bar, Türk de bar, Kürt de bar, hemme gowumlar üýüşip bir şu federalizmden ýalar. Olaram näçe güýji olar Allah bilýär. Wetda onu şu wagt edil şoňa ýaplana ýykylaýan adam ýok. Ýöne bileýin gorsaň wagtynda Türkmen sehramyz üçin haýsy gowy, haýsy güýçli bolsa şo gowy başla. Ya birincide ne haýsy hakykat bolsa şo gowy. Şu wagt hakykaty gözlemeli wagt şu wagt. Bir wagt geldi, hakykat diýdik bolmady. Näçek? Oturup güýçli bilen uruşup da bolmaýar da, uruşsaň öňkü. Ha onna şo siýasat bilen garaz bir ýollar tapmaly oňuşmaga, hakkyny almaga şonu aýtjak bolýar. Bilmeýän oglum bu tähliller bilmeýär. Sen meýhenperest demişdiň da diýdi. Sen onu tabi bunu ýaly däl. Men hiç bir tablik etmeýän. Hemmesini açıklayacak ki halkımız doğru karar verip bildirin maksatçı. Ma bi hatır devleti adil mi cengindedir. Elbette doğru. Sonuna çeli gitmeli. Şu halkta munsa zahmet çekip. Bu 100 yılla neyse inqilabda yıkılıp bunsa adam ölüp de adil devlet gelmeyecek bolsa onu hiç bolar abi. Umumi suratda diyecek bolyanlar. Şimdi bu Türklerin özü İran'ın yarısı Türk. Kürt var, Arap var,
Buluç var. Inna önkiyal al gel otur diýilýän döwür gally. Inni her kim üýüşüp öz hakkını soramaly. Eger gowmiýetden hakkyn bermejek bolsa da bu ýerek el ele bilelikde hereket etmeli. Ol hereket oşal döwre görä näme belli bolar. Türklerin öz aýagy alsan näme %50'si o iş gaýtda. Türkler hem şol Rıza Pehliýan söýen oklar. Pehliwiler. Ýöne Rıza Pehliwi de diýip durmaýl. Oň özüm aýtdy, maňa zat gerek diýip durdy. Emma siýasatda bilip bolmady teorik näkiler bilen. Bugun gerek diýerdi, ertesi bu näme bolar onu Allah biler. Ýöne öňkiler diýildi, halk internet dünýä ýaýrap otyr. Halklar birle temassa. Bir wagtda türkmen galanna Azerbaýjandan gelip kelýärdi burýady. Indi bolsa Azerbaýjan we türkmenden beter döwri üýtgedi. Şol üçin hemme adam bu wagt aýdyp bolmaýar da öz wagtyna görä karar bermek, adaletli döwlet bolsun. Hemme gowmiýetler şol öz haklaryny gowuşsun. Şol hakka gowuşma modelleri bar da. Bolsa da demokratik ederse mesela ıslah talepler iktidary gelip türkmene de berer, zade berer, söz berilýän intihabatda. Soňra hemmesi ýatdan çykýar da. Edil şonu ýaly mesela ıňlap dolany demokratik bolar diýilýär. Soňra ýatdan çykýar. Şol üçin modelleri bermeli. Haýsy modeller? Üstüne işläp bilýär. Tarifçide bolmaly, onsoň şoňa görä halk hakyny soramaly. Nähili boljakdy bolsa, eýaleti boljakmy ýa-da başga şekilde boljakmy? Ýöne şu hökmen belli bolmaly. Ýoksa süýç söz bilen hiç zat. O federalizada gererse bir gerek açıklap ber. Yani şöyle kıskara aýtsam, ulgun bir zatda da mesela şu Arapda görýän Arapda. Bir nemunasy Arapda da. Mesela Kürtlerden şol reis jumhur Kürtlerden tikilýär. Ondan Araplardan, Şii Araplardan näme edilýär? Nuhas vezir tikilýär olardan. Yeni de şol Sunni Araplardan reis meclis şolar tikilýär. Hemmesiň moş hareketi bolýar. Hem Kürtler öz mentagasyny özler aýlaýar. Dilini okutýarlar, Arapça da okulýar, öz dilleri de okudylýar. Oğlum o tadı neftçik yami menabi var da iktisadi. Olar paylaşılıyor. Yukarıda gidip yukarıdan dağıt bolýar, ýa-da ýaýratylýar ýurt içine. Özüne göre zatları var da. Yani şonu bölüp ayırmak diýerler. Mentaga oğlum hemmesi razy bolýar. Ýöne üýüşüp soňra şol yukarıdan şonu bir idare etýärler, dolandyrýarlar şu taýyny. Yani başka bir bölüp geçmek diýer, bir model şoňa di. Şonu ýa bir tarif edip geleňne ertesi gün hawa sen paýyň berjek de soň undup bilýär da, men ýal model bolany undup bilen okşony. Ha biziň sistemimiz şu diýip öňde durýar da, şu sistem durýar öňünde. Şonu aýtjak bolýar. Hawa bir dostumuz Dostan Mübarizi mecazi ne başlamalıdır da Türkmen mübarizimiz aýdypdyr. Dostlar, diňe sitelerde sanal dünýäde görüşçü bolmaýlyň. Hakiki dünyamızda da bolaýlyň diýipdir. Hawa şu wagtdan taýýarlanalym, bir-birimi tanaýlym diýipdir. Dogrudur, şeýdi men tanyşyp barýar sözümizde. Näme biz hemem tanışýardyk bir-birimizle. Şu bir kanallar öýde, şunu ýal kanallar köpeli berse bir-birimizi tanarys. Federalizm yani her qowm beraý hodeşi nemaýende daşdy başı toy İran tahti nazariye qowmy wahid in forsat beraý qowm merkezi her bir qowmiýetiň öz zady vekilleri bolmalydyr. Vekiller bolmaly, hatta meclisi mahallisi bolmaly, eyaleti bolmaly. Yani Türkmenler özleri meclisi bolmaly. Özüne görä şu taýda adamlar seçmeli, reis seçmeli, wezirsen ýöne in ýokarda İran döwletiniň içinde her gaýsy bolmaly. Yani hemde şu şekilde bir ýazypdyr injäň 8 sal beraý aýandy Türkmen sehra has. Jenge 8 sal beraý aýandy Türkmen sehras. Ýöne Türkmen sehrada 100 ýyl Türkmen sehra üçin bir görüş bolar şoňa ýazypdyr da, sowuş şu mesele. Bunu bolsa da bilediňe Türkmen diýip gitmeliler, onu hemmesi ele bolmaly. Azerbaýjan türkleri, Kürtler,
Arap buluç Farslyň özem kabul etdiýi aramyny. Farslaryň özem şu daşar ýurtda ýaşap görüpdirler ösen ýurtlarda. Şunu ýaly bolsa ýurda gaýtan peýdaly bolýanlygyny görüpdirler. Özlerem köp adam siyasiler şonu kabul etdiýär. Men şol üçin şu şuraýy gözarda datda şol kabul edýän tenaýan. Awa bir gezek şol sen Rıza Pehlevi şolonqyda federalizmin agzady. Diňe Kürtler şeň agzadylar. Öz neslimizden nidiler Kürtler. Başçılar şeň agzamadylar ýöne. Türkmeni da bir gezek şu Pehlevinkiler gurrun berip dugdy. Türkmene araba yok dedi federalizm. İçine bir. Näme üçin? İkisi de mahacir dedi. Ragiýet taşyn özüm eşitdim, jogap da berdim, geldi, tapmadım şondan sonra. Näçe ýerde gurrun berdi. Türkmen we Arap savaşyp girdi. Kellesi tarihi bilen oga Azerbaycan diýip duran öz Türkmen aňyrdy. Akgoýul Türkmen maşutada gurulypdyr. Seljuqlyň dewamy. O Türk bolany başga halkmy, Türkmen başga halkmy diýe Türkmen gelipdir hazır. Şol üçin bolma, Arap gelipdir, ol üçin bolmaly. Şol ýaly fikirler barlar. Ýyrap durdyňyz. Behaýyana Iran pänsdiki hahat şot diýipdirler. Iran beşi bölüner diýipdir. Ay bölünmesin ýylla, ony ýaly bolmasyn inşallah şol ýaly bir munazzam bir döwlet bolar, demokratik bolsun, halklar öz zatlaryna, haklaryna gowuşsurlar. Biz bölünmeni arzu edip durmayız. Cumhuriyeti Türkiye tenha ve padişahi tenha nira nizati. Cumhuriyeti tenha ve padişahi tenha. Onlar diktatörü olarak demokratik doğru demokratik. Padişahi olsa o zat bolar, o diktatörüye varar yerinde. Derhali hazır bayat temerkuzi hemi hemvetinan ruye muci enqilab başı. Şu ýagdaýda ýamanaydyr diňe her kim şol revolüsiya, inqilabı düşünmeli diýipdir, doğrudur. El ele, endi gurrunlar tuğan gelecekde nämetdi, ýene soraýarlar da şol üçin açıklamaly bolýar. Kitap okuýmalydyr Türkmen Mübariz. Che Guevara'nın kitabyny Ahmet Mesud onun tecrübesinden peýdalanmalydyr. Ýene Ruzamy Vatan diýri säfä evvellat nakşy tezyiro. Bakın, näme Vatan gazetesi bölümden İrandan söz etdi diye, ol näme şol hökümetin işine ýaraýar. Gorkulmaly halky, millet gorkulmaly, şol üçin ýatyn öýde diýmeli. Ýatyn İran bölünjek bolýar diýip, o tarapdan şu inqilaby ýatyrmaly bolýar. Hemmesi naşalar rahatlar. Hawa bu da yana gysga bolsun diýip maňa aman rahat bolýardy. Han gören bolýan bir kamera ýertdirmek habarmam ýok bir gören geljek ba. Şähra indi bir azajyk gysgarak bolsa alylla şähra ýöne başlatlardan görüň berme bar. Basym gören gelýär şähram. Hawa Selam. Usta qawmaly. Gawa Allah'a şükür. Özüň gawmy? Allah var. Elhamdülillah usta. Şu mesele barda görünmer ha. Dünýäň başy ýerinden alyp gitmebidi. Bolýarmy? Yok. Dünýäň şuňa bize yeter şumat. Hem medat iýimiz, ýatma, turma, iýimiz, içmämiz şu boldy walla. Ha, aýt fikiriň aýt. Gysgarak da aýt, diňleýär seni. Şuweleme hey bir beraberlik, birlik var da mecazide da İran'ın içinde de yöne Türkmen sehra betersiz. Adam valla kalbi kırılıyor usta. Belki bir kişi şu an men videolarım milyonu izlendi. Yani bir tane videom fakat 1.600.000 tıklanması var. 2 tane Türkmen sehradan video koydum. Her gayeti 350.000, 400.000. Beter gawur ýaly türkmenleri. Esten şu video koydum, soýarly dost türkmenleri. Tuvalem. Na, ýöne. Ýerde goýýar. Öz adamdan Instagramda goýýarmy? Hawa. Sen men sam gözäp, men sen like etýän da men samga dadan giýden ki, sen ýöne gelmeýärmi vallahi Instagram. Eywa, bolmaýar kende adyp bilmeýän hawa. Men özüminkini görýän şo bolýar şoma başgalarydan. Öňümden çyksa görýän, ýerlap durmaýan, göter o habarlar okuýan.
saytlardan haberler okuyan. Laptopda O. girýän öyle. Hava men sarıtları izarlayan, televizyon görýän, İran internet şebeke kanalları. Televizyonu köprek bakýan. Usta şöyle bir şey var. Azerbaycan'ı Şomali İlham Aliyev çıktı, Güney Azerbaycan'ın himayet etti. Bizim de deydi ortada 35 milyon soydaşımız var deydi. Biz olan deydi hakkından, hukukundan, hem miradından defa etiyek deydi. Şu an Azerbaycan'ın hem yerine İlham Aliyev'in ekslerini, posterlerini tavsiye ediyorlar. Son İran hem birinci Karabağ'da hem ikincide katliamda dağıttı, hem medatlı Ermenistan'a konuğu etti. Silahlar verdi. Onlar öldüm biliyem. Onlar da aitti. Hemmesi biliye. İran tezziye bolcak dostlar. İsrail İslamiye. İsrail'in Olokhan keşfer, güçlü keşfer devrevinin olsun. Irak'ta tikelenecek. Musul, Kerkuk, Süleymaniye, Türkiye barcak beyle. Gözdeşi otiyesinin. Suriye'de tikelenecek. İsrail onun öğrenen güçlü keşfer istemiyor devrevini. Ola bayet tikelenmeli. Türkmen Sehra'da ne öğrenen ne da Türkmenler deyip ruznameyi veten şu Arabistan'a vuracak oluyor diye ra. Ola bayet bir vurmalı. Bir de kuru küçül ver Merkür İsrail diye. Bir Azerbaycan'ı vuracak, bir Arabistan'ı vuracak. Bir Türkiye'ni vuracak, bir onu vuracak. Bir İsrail'i vuracak diyen aslında. Neyme deyip, bu kullu Yahudiyle veren el altından bile işleyenler. Tamam, çıkarılmayana dökülen kanla hemmeti Yahudiyle destur veren. Son dünyanın öyle Yahudiyle eline sermaye. Türkmenlere diyen, her kim teknefere, erteşi teknefere çıkın, yüzünüzü tarayın, evvel hemelat-ı çiriki bilen başlan, merakız edarine. Bolyan Şehramzan ne hazır bolarında men yeni bir yer garaşıp dur. Bolyan. Tamam. Tamam. Öter ağır olup var ya, köp sağ ol. Ne sen getirmek anlat, çıkarmak anlat değildir yani hep bolya. Ama ne dünyanın ne olur ne olmaz onu görürseklerdi. Biz hazır en azından öz maksadımızla gideyli. Biz hazır şu tezyiyeğine yedinde değil, bölmeğine yedinde değil. Biz şol İran'ın içinde göre hakları berilip dursa, Türkmenim öz mantıqası bolsa, şondan gowdat ýokdy de. Han gören ikinci bir dostumuz yine bir videoyu veren var. Onam alayın. Karaşyart ikinci dostumuz da. Hava. Aleyküm. Salam. Ha sen öňüm goşup hava Türkmen. Armağan, gurbatlyk. Hava sağ ol, şükür ederim. Yankı gelen doğumda diýjek bolýar. Sen daşarda oturup durun, özüň sary git hyýawana köçä diýen, daşardan oturup sen destur bermäň, rahkar bermäň iştiba. Egi başarsan gel orta, kummediň ortasynda gel, marwa gel, kelala gel, nire gelsen gel ondan diýi. O şaraýatdaki oturup durun, geplemedi. Ondan burta bordo. Size o ustad men suwa tafam pişerim, size diýemek ha. Yok, onun edert başı burun edert. Ondan yankı doğulu men etekde comment yazıp oturdum federalı. Men dedim aga mesela her suratan bolsa federal gelmeli bolýar. İran bayat federalist bolmaly bolýar. Bir tory geplerle engar ki wagan bir tejziye talep, wagan aşyk ki tejziye eder. Öjürat yok ki. Bizde vatanymyz gowuk. Emma bu şaraýatda bayat federal bolaýmaly. Ondan da taraf gelip biz meni zero suala kitjek bolýar. Meniki 6 ýyl 7 ýyl sabgan markara ferengi edip hiç kimni tanymaýar meni. Onda da gelip zero suala kitne wagan towjih bolmaýar, bilmeýin näme. Türkmenlerimiz mutaassifana gaty gider. Aslında etilat ummiler yok, tarih okumaýlar, kitap okumaýlar, zayıf, beter zayıf. Türkmenimiz hatta zayıf. Tamam. Oldu mu? Köp sağ ol. Aslan, wagtyna. Endi gelişiň ýaly özüň ýolun tapa borçy men bir kent çykaryp bilemok da. Çaş, bale. Hayrat. Taňar ýaldy. Hadi gayret. Tamam.
Siddine şol daşar yurtta oturup da onu bizdeler hem daşar yurtta televizyon açılıyor, görün veriliyor. Hep mesela ayda oturuyor da. Ondan her kimin duygusuna itma hakkı var da ağzından. O da öz yurdu. Daşar çıkıyarlar ama adından yatarlar ama belki barıp yatarlar bir yere bir şey olacaktır ya olacak derler. Onu yala itmayırlar. Daşar yurtta de öz arzusunu dile getirip biliyor ve öz yurdu vatanı zonunda. O bir hökmen sen çıkmanysynda däde bir umumi arzular, istekler bolmaly zatlar aýdylýar-da, bolmaly zatlar. Keşke bolsa diýil ýa-şo manyda. Ikinjem şol federalizm dogurdur şol indi şol iň zatda şol bölmejek bolsaň, halklar razy edip taklajak bolsaň, ýol şol. Ýol şol ol tezi telebi däl. O ýurdu bar. Ol Almanda da var bir şekli. Rusya'da var bir şekli, Kanada'da bir şekli, başka yurtlarda da var, Danmark'ta var. Hemmeden bile yaşap diyorlar. Yani bir millet bir zattan razı olandan sonra onu bölmeye gerek yok. Bölüp bolsa ol köllen oğur çıkar yara olur. O savaşlar çıkıyor, dağlar dökülüyor. Ondan bir yerine mühtaç olayan yazıp oğurun da girişip durmayla. O arkanı da hay havada. Tebriz dostlarımız yettir, sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Yaşasın Azerbaycan diyelim olara da. Olya sağ olun kahraman milletimiz, mehriban dostlarımız, bütün İran Türkleri, bütün İran kavumları, Fars diýmen, Arap diýmen, Kürt diýmen, Türkmen diýmen hemmesi bir ýurda her kim öz hakyna gowuşup ýaşasa bizim arzumuz şol. Bolya we aleyküm salam, tıraş wagt gelipdir. Men hoşlaşmaly wagtym boldy ýöne. Sizni görüňleri özüňiz dinläp bilerdiň. Az lazım. Türkmen mübarek sen hemme zady beherde ýap. Milleti biraz korkudamy ýöne. Beter mübarek bolup görünýär. Hawa. Bolýar onda sizi Allah tapşyrýaryn. Ýöne şol Türkmen mübarekiň bir aýt diýen sözi bar. Da şonu aýdyp geçeýin. Şu wagt şeýle bir jeb hafagan döretjek bolýarlar. Bir diýe galyan çekip oturan mohus we kiseler diýe şu diňlap etjek boldy diýip aýtýarlar diýdi. Onam goşaýyn. Guruh teşkil edip kemýazyat inşallah onu da barar. Düzeler inşallah. Bolýar Allah tapşyrýar. Sağlık döwür şeýleň, indi hepde 2 ýerek boldy. Dewam eder. Ýöne hemme 2 ýyl soňra gurunlarda adam şu wagtdan çort kesip bilmeýär da, şol adım gitmeli. Zut reftin diýenler, ola beter uzun bolanda bütün halk görüp bilen o. Gysgaça videolar köprek görýärler. Bu tarafına düşüneýliň. Elbette bizim şu duruşunda da bir saat bolupdur. Yani basanda gitmeyen inşallah yekşembe olur. Sen aytýanda atlanma oturup çay içip görleşmeli bolýar 3 saat. Taýynyň görüň däl. Bolýar dostum, oşonda durýar ýene bir gelen ýalla. Armanny alaýlym, gysgaça bolsun arman. Sonra bir armanny alaýlym. Koca Tebriz yaşasın heptir. Nowruzi dostumuz. Salam aýdypdyr hece. Sağ ol, Taňry ýalkasyn sana da salam olsun. Gelmedimi? Hani ýene bir ýere aljak bolaýyn. Arman näme diýe göreýin. Ay muňa telewizyon kanal bolsa o boljakmyş muny ýaly. Şoňa dogry ýöremeli boljak. Salam aleykum Arman'da. Salam Arman han. Hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Aýdy ber Arman sen hem gys karakterdi diýillerni. Yo, doğrulamın birisi ya comment yazıptı. Sizin kepleňiz dinlämde federaldan görüň etdiňiz. Men diýen ki İran coğrafyasy o formdaky mesela federal bolsun. Mesela coğrafyasyny baksak bir yer gowy, bir ýere şunun gowy tabiatı var, adı var. Benim nezerime indi bilmeyin.
basım elan zat bir otik. Mesela eshar nazar ettiği yöne benim nezerim İran mayet zat olmalı. Cumhuri demokratik olmalı. Kendi fikri biz seltanetler falan. Yok öcüre zaten. Cumhuri demokratik. Cumhuri ki merdum hükümet etti. Yani merdum üstünde. Demokrat ne mi çip diye. Yani ki ekseriyeti merdum teslim tutuldu. İran ne cürüp olsun. Şimdi o da referandumda belli oluyor. Ekseriyet merdum şol federali olsun diye ne edecek? O cürüp bolup biliyor. Yani benim nezerime bolması o diyen ki eğer İran federali cevap vermiyor. Bazı kişiler Avrupa'yı mesela görüyek olur mesela sersebz bilmeyen Qoğrab təbiətləri var. Mesela o cür mesela çən nahiyeyi de mesela Qoğru yeri olsun, bilmeyen Mertup yeri olsun, Sersebz yeri olsun. Yok, federali diyen ne var, ondan ona gitmeli manida değil ha. Sen şunu yanlış düşündün mü? Uğur yırtlat, yaşlı gitmeli, onu herkes gidip biliyor. Biliyorum. Bernabrisini etmeli. Yani o dodestigi ki milletin İran'a hatta Türk milletlerimizin arasında da elan bahsedel az da ki o her yerde yani muttehid olmak beter qin. Hop elan yönü İran'da görüyor. Muttehid bolup bir millet. Vagan me fikir etmedim. Yani Çin'de ittifak düşün. Hop yönü bollan da. Ve bir de qoğda. Çünkü umut var oluyor. Millet de umut var. Halk da umut var oluyor. Eğer bu sahneleri Türkmen de kullanmaz. Görüp öğlerinin düşünüp bıdakları. Bilseli oldu. Tadı benim nezerime öğrenmeli. Yani fakat bakma doğru. O cüre zaten. Mesela adama geliyle mesela dostlarımız var. Kare ferengiyet diye. Hatta siz dostlar. Mesela Türkmen ilimi tanıtacak olup dünya hatta bu qoğdat. Yani vagan ferengsazi ediyor biz. Yani kən zomlu oldu bir de Türkmen milletine onu biliyek. Kən zomlu oldu. Yani benim nezerimden bir hani de bir umut var olmalı. Yani bu mucigi gelen geliptir. İran'da gelen cereyanda bilen her kimin halı qoğdadır. Hani bu dağları biliyor, eştiye ne olduğunu. Yani millet umut var der kul diyecek bolyanda. Bolya sağ ol Armancan. Bolya. Bolya sağ ol. Değil mi? Tek aytsak sözün adını. Tamam. Bolya Sağ ol. sağ ol. Bolya. Salamat bol yine de. Şol televizyon bernaması olmansan ağır oluyor tabi. Basın bırakıyız kaldı yani. Çıkıp biliyormasın öğren çıkar. Tamam. Öğren çıkar. O şol birce noktada aydeyin şeyle değil. Bir bernamamızı federalizmin öğren emi. Son görüne değil. Öyle mi? Inni öňümizdeki bu bernamalar o biri ýöne sizden haýyşym bir näçe makala okuyayım. Tahkik edin. Sonra görün edemizi birazcık zat bolsun, ilmirek bolsun, herkim bir tehlili bolsun. Demokratik bolsun zat diýen ol zatlara, ol demokratiýiň içinde bolýan zatda. Şol demokrasiýiň ýerine ýetirilmesi için berilýän bir model bol. Näme diňe demokrasi bol sözde aýdyp gitmek bilen onu bir formula salmak bir bolmaýar da. Mesela intihabatda şu an agzyr millet diýilýär da. Öz hemişe uruşda agzyr bolanýar. İntihabatda da bolýar. Dawa haçan çykýar o ganimet paýlaşylanda. İntihabatdan sonra berýär unutulýar. Savaştan sonra unutulýar. Belki bir janbazlar unutulýar, atlar unutulýar, bir näçe adam alýar. Şol üçin bu agzyrlik elbette gerek. Ýöne bugünkü agzybirlik ertide agzybirlik geljek manysynda däl. Ertide ýeňişe ýetende unutulýar, ondan şoňa bir gowy formulalar gerekdi. Ýani edil başga ýollarda bolup biler. Ondan o teňe jografiýaňa görä, zadyňa görä kemçilikler on düzeltilýär. Her kim öz ýurduna görä belli etýär. Demokrasi şu an federalizm diye bir tohur bölecek diptu da şoňa görä kamlayan ýöne ýene de aýdyşym ýaly bir bernama şu hatda görüňe deýilim. Her türlü öz nezerin aýsyn. Bolýar onda köp sag bolun. Indi men hoşlaşýarym sizden. Yarım saat bolar diýip geldim. Öleýin 1,5 saat yarımla bolup bartyr. Bolýar dostlar, sag bolun hep men gatnaşyp için, hoşlaşýar.